galman jortduryp barýar. Heý, şol bagyň içinde näme? Harman däli gyz Kerem ogluň yzyna ýetebilmejegini bildi. Häý, özem näme ýuwhanaga bir geýim geýip çykan ekeni. Bagyň içinde bir şamal kakyp goýberdi näme? Harman däli gyzyň Köýnek eýnagna ýagşy beýik-beýik peri-peri aga garasagala bilip duruberdi. Gel, şul oglana bir gygyryp göreýin. Häý, oglan duraý diýip bir gygyrdy. Keremjan gyz oglandan biraz ýaňa ses çykarjak hiç oýlaman eken-ä ýaňky. Öz aýagyny özi çirimegine salyp köp ýokary gaçajak bolup ýetip ýazyberdi. Kerem oglan yzyna seretdi, seretse Harmandar gyzy gelin bolsa ýüzüni ýüzüniň yzyna ýuwup gelýär. Bä, bular ýalam gyz bolsa bolar eken diýip, Kerem oglan ol öňüne seredäräki towuklar-a ýakyna-ak galan eken-dä. Şundan diýdi towuklar bir düşsün Harmandar gyzdan gaçyp durar diýen niýet bilen. Şo arasynda çykyna bardy diýip oýlamakda. Kerem oglan ýüwrüp baryp Togtman özüni zyňdy. Harman däli gyz Togtman ýagdaýyny bilýän ekenmi? Togtman ýanyna baranda Heý, Kerem oglan sen menden gaçyp nirä gitjek? Diýip, bir aýagyny Togtman bu ýan çetine goýup, ýene bir aýagyny Togtman bu ýan çetine goýup, elini Togtman içine aýlap, bulaýlap gelip ýa-da elini bir zada yzy ýeterdi. Şol wagtynda Harman däli gyz gelip Kerem oglanyň Aýagyny yza näçe? Aýagyndan gan çykyp bir çekdi. Harmandäli gyz geldi, Kerem oglan ädigi gelip duruberdi. Ýene bir urupda Harmandäli gyz Kerem oglany göterip alyp ak köşüge eltdi. O ýigitler bagşy tutarman nirä gidip barýasyň? Otur garyn, bagşy bir jemlesin ahyry. Ökdämmi? Otur garyn. O bagşy aýtdy uýana turman ýa. Harman däli gyz näme? Şonam elim bir zada irse bolar diýip ýene elini Gyzyna çenli çemläp dur, elini aýlap ýör. Şol wagtlar Harman däli gyzyň eli Göroglyň göklüň sabyndan yza nätjek? Pah! Pah! Tap maňa gerek zady elim ildi o diýip gaýym ýaňsatdan uşap tartdy-da. Şu Kerem oglan ejizräk ýerden tapdym diýip, Wah, eje diýip, Harman däli gyzyň gujagyna girip duruberdi. Haý, oglan diýdi, ýalaňaç bir ýerini nätjekdiň, dek üsti-başyňy diýip. Harman däli gyz Kerem oglanyň üsti-başyny geýindirip, ak köşegine garşy alyp gaýdyberdi. Ak köşege gelip dokuz çybygyň üstüne aýbogdaşyny guryp oturyp, Harman däli gyz bir bajy bardy, onam ýadyryp goýberdi, Häý, oglan diýdi. Sen şu ýatyşyňdan armanyň barmy, bibi meň adymy indi meň armanym ýok diýdi. Indi sen meni öldürseň öldür-a diýdi. Men seni-ä öldürmeýin, saňa name aýtdy diýdi. Al şu namany gowy aýtsaňam öldüreýin, ýaman aýtsaňam öldüreýin. Şu namany jüp aýtsaňam öldüreýin, tär aýtsaňam öldüreýin. Bä, bi däli däli gyzjygyň jyldy eken ol. Özüm bir bagşy oglan bolýan bolsam, özüm bir ýagşy oglan bolýan bolsam, bir naçaryň gujagyna ýamanaý diýip ökütdi diýen gepe galmaýyn. Gelşiň ýüregi daşdan bolmasa erär diýip şo ýerde. Kerem oglan Harmandäli gyzyň gujagyna ýatan ýerinde Harmandäli gyza garap, Perine döneýin gül ýüzli peri diýsem öldürersen diýmesem ölem, şu gün töhmet edip gorkuzma meni, diýsem öldürersen diýmesem ölümden ölem diýip, gözüne düwme-düwme ýaş, parça-parça daş, zaryn-zaryn sözler bilen zar-zar aglap Täçkerime söz aýtdym, gör bak näme diýerkan. Şunuň bilen ýagşy ýetsin myrada, ýaman galsyn uýada. Olam galyp näme boljak, hemme ýetsin myrada. Ogulsyzyň ogly bolsun, gyzsyzyň gyzy bolsun. Bagtsyzyň bagty bolsun, tagtsyzyň tagty bolsun. Toýjan aga şu gün tutup atan toýlary oňuna bolsun. Şu oglumyzyň ulakan gelnalma toýlaryny oturybermek hemmämize nesip etsin. Şular ýala toý bermek, şul oturan uly-kiçi hemmäňize nesip etsin. Bysymylla Allahu ekber.